Salam, qadarlı vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men dün şu Amerikanın Birleşen Ştatlarının Göz Departamentinin eden dakladının birinci bölümünü sizin dikkatinize ödürleptim. Bugün şonun ikinci bölümünü tercüme ettim. Hazır men size şonu okuyup vermekçi. Daklatda bütün bir yılın devamında hiç ili siyasi taraftan ölümün bolmanlığı haber veriliyor. Ona qaramazdan dine 3 tane eskerin özara uruşanlığı sebepli ölüm bolanlığı, yani öldürülenliği haber veriliyor. 2020 yılın devamında yitirim bolan adamlar bar deyip hasabat berilmendir. Ona qaramazdan oları diğeri görködün diyen kampanyanın spisegine henide bugüne çenini 121 adamın bardığı aydılyar. Onun üstüne yine 2018 yılla 2 tane tutsuk koşulyar. Oların adı Kakacan Halbayev ve Kemal Saparov bu memorial gulluğu tarafından haber verilen şu yerde görkeziliptir. Bu 2 tane tutsuk student yani talip yigitler ikisem Sankt Peterburg'da okuyan ekenler şu yerde dini yığınakları geçiriyorlar deyip şular devlet adalışını etcek bolyalar deyip üstüne güne yönkölüp şeyde bir iş qoğdğalıyar her sene 15 yıl ketiliptir. Adıda Türkmenistan'a tutsuk edilenlerin advokatı ya tercümeçe meteşlik çekenlerin isley talapları yerine yitirilmeyer deyip aydılyar. Yerine yitirilen yağdayını da advokatın rolü prokurorun rolünün khas pes deyip aydılyar. Esasanım Türkmen dilinden Rus diline tercüme edilen dokumentler katı pes derecede deyip aydılyar. Ondan şu yerde türmenin içinin yağdayını yaşayış üçün katı hoplu, katı ağırdığı ağdalıp geçilyar. Çünkü ön oturup çıkan bennilerin aytmağına göre türmenin içine katı erbet günahın bolsa da bolmasa da fehal bakana ırtarap azar veriyen ekenler urup yencip ve şu yerde bir ağdalayan yer var yürütü Aslonka diyen eken adı. Şu yerde ceza verilen yer ekeni. Şu yerde adamları salanlarına tomus vaktları saatlap günün aslında duruyan ekenler. Kış vaktları yani ayal gıyları olsa ayaklarını soğuk tazikte su uyup onun üstüne buğz atıp ayaklarını şol buğzlu suda saatlap saklayan ekenler te şol telefonunu $100 pul geçiriyençe şular yali edip gıynayan ekenler şey edip pul kazanyalar şu türmeğin işgärleri. Şeyle de daklatta rayetlerin izarlanyanlığı barada aydılyar mehemenin işgärleri tarafından kanun bozup aktif yağdaydı adamların idine düşyanlığı aydılyar internetler idarlanyanlığı telefon dinlenyanlığı telefon üstü gepleşiklerin dinlenyanlığı ağdalyar. Daşarı yurtta okuyan studentlerin eni atasından yığıdan sonra gidiyorlar. Diğer devlet kulluğunun işgärlerine daşarı yurtlu tanışları bolan işgärleri işinden boşatacaktıkları barada hayvat atyanlıkları barada aydılar. Türkmen rayetlerinin eslenlik daşarı yurt filmlerini görmeklik qadağançılıkları ve devlet tarafından saylanan filmleri görmeklik ruhsat berilýän aydylyar. Türkmenistan'da korrupsiya karşı görüşen garaşsız institutların yokluğu aydılyar. Türkmenistan'ın
kanun çıkarıcıları yukarı çinovniklerin öz girdicisini deklarasiya etmeyi talap etmeyerler değiller. Yani korrupsiyani yok etmeklik, yani korrupsiya karşı görüşmeklik için şular yani işler alıp varılmayar değiller. Şeyle de olardaki bar maglumatlara göre antikorrupsiyon organlar dine yukarı çinovniklerden ve ulu yani köp pulaylayan biznesmenlerden, ulu biznesmenlerden pul meçverde pul talep etmek, pul talep ediyerler değiller. Yani bu idare, bu ne demek? Bu antikorrupsiyon organlar işe giriyor, haçanla yukarı çinovniklerden ve biznesmenlerden ulu meçverde pul talep etmek, pul talep etmek için ulanılıyor değiller. Doğrudan bu pul vымогательство денег değiller de Türkmençaydan da pul talep etmek has yumuşak geliyor tercümeden de. Aslında korrupsiya işgärleri aslında korrupsiya işleri dine elitanın öz arasında konflikt dürenine qoğuluyar deyip bağdalıyar. Hakikaten hem bu yani antikorrupsiyon organlar var. Şolar korrupsiyanın üstünü açmakta değerli özü kayta şu korrupsiyanı östürmekte ulu rol oynayarlar. Sebebi şu korrupsiya yani öz arasında prezidentin öz olsun tövrünak adamların arasında söz alışmazlık yani konflikt dürenini ana şol yağdayda üstünü açanaklarda şu yağdayda iş qoğduğan bolyalarda yani şuna aytacak bolyalar şutaydı. Bağışlayan adamlar. Ayal gıydıların sürücülük şahadatnamaları uzunluk verilmeyer. Yukarı vazifalerde ayal gıydıları işlemeyerler. Ve maşgalada bolup geçen zorluklar adatı zada öğürlenliğini ağdap geçerler. Bu problemler gizli galyar değiller. Yani zorluğun pidası bulunur ya zorluğun pidası bulunur şu ecir çekenler ya öz hak hukuklarını bilmeyerler ya da öz canının huvatir ediyerler deyip aydılar. Hakikaten maşgalada şol zorluk bulunna oğlu olsun, gıydı olsun, ayalı olsun kim bulunna da şol maşgalada zorluk çekenler öz derdini aytmağa boğunu ısmaya öz derdini aytıp bilen oklar yüz tutmalı olunna da şol barcak idareleri yankı organ işgärleri oları başka göz bileter ediyerler ya işlerine qaramayalar. Eğer ayalın arasında uruş olanı da biz eğer ayalın uruşuna katışamdık, özümüz çödün deyip idina koyuveriyorlar. Ondan köplenç ayal maşgala ya özüne asya, ya özüne kasediya, ya gıydı olsa gıydı özüne kasediya. Ine şular yali şol bir signal gelenine şol bağda önünü almak diyenler Türkmenistan'da yok. Türkmenistan'da köpçülük ya şahsi binaları barmaklık ya girmeklik mümkünçülüğü invalidler için yani maipler için çeklendirilen deyip ağdalyar. Hakikaten hem şu invalid maip adamlar köpçülük yerine baranlarına ya şahsi binalara baranlarına şoları girmek içine girmeklik çeklendirilen sebebi bu kalyaskada oturan adamlara yürüte yol ediliyor yukarı kalmak için baskançaktan minip özleri minip düşüp bilmeyerler ana şolar yali zatlar gözünden tutulmadık deyip aydılar Türkmenistan'ın içinde idarelerde zaten. Bundan başka da maiplardan gelip koğuşan maglumatlara göre işe yerleşmeklik maipler için mümkün değil. Şeyle de işe girmeklikte diskriminatsiya ayrımçılık yani ayrımçılık devam ediyor deyip aydılar. Çünkü
cinsi ve etniki yürülge diskriminasyası yani ayrımçılığı bar değiller. Daklatta şeyle de mecburi ýagdaýda diňe büdjet işgärleri dälle eýsem oba ýaşaýjylary yani gurçuk tutmaga mecbur edilýär diýe. Eliňizden arenda ýeriňizi alarys diýip haýbat atýar ýa-da jerime töledýärler diýip aýdylýar. Ve şeyli de şu cezalandıracaktıklarını aydıp hayvat atýarlar diýilýär. Yine de halkara zähmet gurumalarının berýän maglumatlaryna göre maglumatlaryna esaslanyp Türkmenistanda önümçülükdäki bolýan betbagçylyklaryň sany has azaldyp görkezilipdir diýip bellenýär. Hakykatdan hem önümçülükde bolup geçýän agyr ýagdaýlar, betbagçylyklar, adamlar guruluşykda zatda işleýänler ýokardan ýykylyp özüni şo helakçylyga uçuraýarlar, omurgasy döwülip ýa her hili travma alyp bularam soň seredilmeýär. Aslynda şolar ýagdaýda bular uçuwda alınmaly. Edarada bolanmasa, şol betbagçylyk ýagdaý edarada bolanmasa, şol edaraň ýolbaşysy şonuň ähli medisina çykdaýjylaryny tölemeli, oňdaşyndan işde bolanlygy sebäpli şo iş edaranyň başlygy tölemeli şu zatlary. Ondan soň galy berse şo birinji kömekleri şo edaraň başlygy bermeli. Bu her bir işgär işe girenne kontraktyna şeýle hökman suratda gol çekip ondan işe girmeli. Aslında uly döwletlerde, ösen döwletlerde şu ýagdaýda kanun şeýle ýörýär. Inha kadrly watandaşlar gysgaça men size şu mazmunyny görüňerdim. Yani dünkü sanap beren punktlarymyň her birine şol Goz departamentiň dakladyny durup geçipdirler. Şol her punktuna göre de men gysgaça size aýdyp berdim. Dogrudan hakykatdan mene Türkmenistan barada ene şolar ýaly zatlary şol öz web saytlaryna goýupdyrlar. Goz departamenti öz web saytyna. O web saytyň men linkini şu videoň aşagyna goýaryn. Ondan soň ýene de şol türme barada aýdylyp geçilenine has giňişrak aýdypdyrlar. Türmeň içindäki adamlaryň çekýän jebri nemesi barada aýdypdyrlar birim ýadymdan çykypdyr ona maýdaýyn. Şol adamlar koronadan zatdan ölenini ama pneumoniyadan öldü diýip aýdypdyrlar. Bu howsarlaryna ölen bennilerin türmedäki ölen bennilerin howsarlaryna jesedini bermänikleri barada agzaly we bol ölen bennileri şu ýerdäki Elibap vilayatynyňky eskerler jaýlapdyrlar. Şol vilayat Elibap vilayatynyň gonamçylygyny eskerler jaýlapdyr diýip aýdylýar. Eýelerini ýagny ýakyn garnaşlaryny olaryň jesedi berilmändir. O barada da aýdyp geçipdirler. Men şonu ýadymdan çykypdyr aýtmak. We şol jesedi berenlerini şonky ýanky garnaşlarynyň pul talap edýän ekenler-de ýanky jesedi satýarlar. Göni türkmençe aýdamyzy şo jesedi öz garnaşlaryna satýan ekenler. Şol türmeň içindäki işgärleri. Onun şol satylýan ýanky jeset satylýan barada bir maglumat bar. Men şol maglumatym linkini men size şu videoň aşagyna goýaryn. 2 san link. Biri Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şo Goz departamentiniň Türkmenistan baradaky eden dakladyny goýjak. Beýleki linkim şol adamlaryň jesedini türmeň işgärleri şo garnaşlaryna ölen adamyň garnaşlaryna satýanlygy barada şo maglumatym şo linkini goýjak. Özüňiz okap görersiňiz. Bolýan watandaşlar hoş sag bolun.